Salam hormatly müşteriler. 1-nji klass yes, bahasy 18 ýarym. Bahasy 18 ýarym, ýylam 17-nji ýylyň 8-nji aý Amerikanka. Zabaskoy öz renki 3 detalyny degin maşynyň. Şu kırlo, gapy, ilk kırlo. Öňünden nämedik? Ýokarty bitinjek panorama da Zabaskoy oýundan hem degmedik, ýyňdan hem degmedik, aşagyndan hem degmedik. Şu 3 detalyna ba degim. Öz renki möwrülmedik. 1-nji klass. Agronomer, ýene agronomer etip bilýär. Diskabelsovkan Argentun talabalar pakreşkalan paket okulan Yokohama adından 8 ay turýaňyz. Ýanynda serwat açýan ben gapylaň. Ene gapyjy açdyň welcome diýe içine min ýan hormat üçdele welcome jan 86 000 mil geçen maşyn hormat üçdeler. Original öz probegi. Sidiýeni, sowatýan, gyzdyrýan hemme zat ba. Pratik funksiýa hormat üçdeler. Ýokarjygy panorama business class adden açýan 2 salon okuynan. Ýokary panorama seýarmata monitoring Zabaskoy zadny bit kamerajy, monitory sağa tut elime dakanaýdan gelip gitýär, klimat kontroly, beýerlem sidiň sowatýan rol gyzdyrýar. Zanaverskasyň açyly galýan üçe normal üçdörler. Monitora mişke çykdy oturanýady, o kompýuterä, oýun kompýuterä. Kim arsa nesi wetsin, gara koja salon, gaty gowy ýagdaýda win kod açýa arkaň görýäňiz, gownet ýansagynda barlatýaňyz. Ine. Şäherde turulan maşyn normal üçdörler. Padla kodnyga çelli ba. Arasdaja da kim alsa nesi wetsin normal üçdörler. Habarlaşma üçin 61 0 61 0 idi. 61 0 61 39. Magnit pad nomerini bagaży aýakda açyp berýär, knopkada açyp berýär, ýapyp berýän 1-nji klass. Sen näme diýsen başyda atdy. Köp sagolun ýerleşen ýerimiz Gäwurstýan, maşyn Gäwurstýankada durýar. Taýjak ýagdaýda. Habarlaşma üçin 61 0 61 0 idi. 61 0 61 39. Ne gelläge? Kim alsa nesi wetsin? 27 000 şular ýalyk Lexus ES3 delini bizden alyp bilýän ultra luxury maşyn Arapdaja Gäwurstýan kamyda dur. Elbetde 22 model ES 27 000 gaty gowy 3 gödüli poli, ýokarty lükli, plyonkaçyk ýemlenen o da panorama görnüşde bolýar. İçim gara koja salon. Maşynda gowy bahasy degende 61 0 66 07 belgilerimi bilen arkaýyn habarlaşyp bilýäňiz. 22 model monitorum içinde oturýan bolup gidýär, täze kuzolanyňky gatgowy habarlaşyň abmen oňşyk ýetmedik puluňa 2 ay 3 ay ýalyk garaşyp berip bilýär. Onu näme ýerden onan akşam şenni bir Gäwurstýankada 4 pakreşkaňam Continental. Elbetde Mark Levinson audio sistemada maşynda bar. Onu näme taýjak 27 000 bizden alyp bilýär. Her bir maşyn taýjylarymy da Hudaý ýetirsin. Maşyn bazaryna iň gowalyan maşynlarymyň biri Toyota Camry. Ve halice iň soňky fuly maşynmy diýilýän 25 model hybrid EV mod 30 000 geçen. Adazyk bilen gözläp berýän müşterilerimiň dikkatyny ene nesip edenden hemme zady ba rejimleri. Besprovодной, klimat, sidiýany sowatýany, multirol, ýokarty panorama, ul monitor, 31 000 kilometr geçen, brown koja salon. Kapyzana verskalar, pallakotnik sensorda. Arasajdat, baha 35 000 üstünde oňşyk, ulalaşyk, hemme şertler we habarlaşmak üçin 68 88 85 habarlaşyň maşyny şäher içinden görüp bilýäňiz pad nomerini hemme da taýynjak himçiskaja hemme da dedilen kim alsa dallajan nesip etsin gatgowy bular ýar Camryni gözläp ýörüň gatkendir enesi arasaja renk ýok 25 model Camry. Salam hormatly müşteriler. Bahasy 37 ýarym kim alsa nesip etsin. Toyota Camry Ýewropy kasaryan hormat üçlerime like repasara basyp geçsin hormat üçlerler ine. Taýjak ýagdaýda maşyn paket alynan 2023-nji ýylyň 7-nji aý. Digim renk hissat ýok, 3 ýerlik ýagşaşylan 38 000 kilometr geçen hormat üçlerler. Reşida 3,5 motor hormat üçlerler. Ýokardy panorama. Bismillah gapyjyň açdyň özi ýeti maşyn hormat üçlerler. Rul tru ine. 38 000 kilometr geçen ýyny adam oturup görmat üçlerler. Oturýan gaýur, ne paket hezalada oturýan, şonu ýazak da diýen çyklary. Maşyna hiç ýagdaýda 2 adam goparylmadyk edilmedik. Öz watlary 2 adam dellenmedik. Paket zat, ine 3 şöýlük ýagşaşylan 23-nji ýylyň 7-nji aý 11-ne çykan maşyn bahada 37 ýarym. Ilk padla kodnyň bular ýazýan, öňünden beter ýygy o burçda rol ýok, galan zat bana şuda durma üçdörler. Oturan ýerinde sidiýeniň ýygy o dedi bilýär. Klimat kontrol, auto sistema
Zana verskajan gallar düşürýän sensörde ýokarjy panorama widçan şikarnyja wid. Wa kemrem 3,5 motor olmak düşdürler. Kim alsa nesibesi normal düşdürler. Bakajagy ne diýende. Ine de ýyky widçagas taýjak için salanjy. Öňkü gapyçyklaryna başlayan Zavodskoy kemer ýadgyjy. İlk padla koy. İkaçar hemme dady wa maşyn normal düşdürler. 23-nji ýylyň 7-nji ay bir zadam turan kim aly ikinji ýet bolýar maşyn. Paket ama paketler ama reis salonuma gara salonuma original Evropeka. Ne de sorulunjy. Hiç yerde de yok. Satlykdy görülmeýän maşyn şu 2 ýyllyk awala normal düşdürler. Kim adresiyasyn habarlaşma üçin 61 01 65 65 07 61 61 06 61 61 39. Men ama oňşoma ýetmet gagdy nikah garaşama diska bul sopkadan arkan tu tepen. İň aňyr başy köp sag. Salam hormatly müşteriler. Kim adresiyasyn 2024-nji ýyl Evropeka. Maşyn zawod öz ýagyny da paket diňe 7000 gaçan bolýar. 2024-nji ýylyň maşyny. Paket gönalny goýulýar maşyn. Diňe 7000 gaçan. Bahat 79. 79 dene. Kim adresiyasyn 100 goýulýan şu paketni aljak bolýar. Motory diňe 3,5 twin turbo benzin. Gibrit yok 2024-nji ýyl. Zawod öz pakleşka, zawod öz diskady ýekerini içine daşynaçylyk yok maşynyň. Paket baha 79 Evropeka içi 5 adamlyk. Monitor üýtgeşik zadnyňa berdim. 5 kamera, golograma, JBL zadnyň lukçagas, qara alkantar tipde montajy, svetçiklary, monitor, klimat kontrolsy diýenler sowodýaňydyr. Evropekodan şu jagasadan bolýan içiniň huwagyny, glavny aratlap durýanda baş howada. Şu jagas Evropekada zawod paketde plyonkalar aýrylmady. Haladilligin 2/4 rejim berdi öýrüligi du. Proporsiýony gördüňiz, diňe 7000 km/s bolly. 3,5 twin turbo müşteriler. Bakavoy ipbenýän pol fuly. Menda limited zat bolmaýar Evropeka. Tok gopuny çykaryp goýýar. 4 kapyňy açaňda Land Cruiser ýadygy çykýar. 2024-nji ýyl paket diňe 7000 gaçan baha 79 ýok hiç ýerde de. 79dan paket üçin ýok Türkmenistanda. İdem Zavodskoy monitorly klimat kontrol usul ýagdaýda professional ilk sedan açyl sowatyk gydyrýan zaryatnik udulnytyl prokulytyl dolar müşteriler. Qara koja salon. Ine bagatça salona qara koja. Ne ýa istak görmerdiň. Nega Toyota Land Cruiser bollar işte pol full. İçi beyaz adamlyk ýydan giň ýük basmak üçin jaluzygma. Berde de zapaska çyklan, kak paloz normal müşteriler. Berde udulnytyl tokylýan ýer bar. Naharda dağa döýsen naharda pişirýän ne kino görýän telewizor satsan näme diýnýär. Gaçy gowlat, baha 79 2024-nji ýyl paket ormak müşteriler. Hem açarlar ba habarlaşma üçin 61 01 65 65 07 61 61 06 61 61 39 ormak müşteriler. Men ama oňşoma ýetmet gagdaýyny nikah garaşama arasy üçlük paket diňe 7000 gaçan kim altyny seýersin.